Göktepe galasynyň gurulmagyna Padşa Russiýasynyň 1879-njy hem 1880-nji we 81-nji ýyllarda Ahalteka oazisyny basyp almak maksady bilen guran harby ekspedisiýalary sebäp bolupdyr. Geçen asyryň 70-nji ýyllarynyň başlaryndan sarizm Ahalteka oazisyny amykly ümdük atyp ugraýar. 1874-nji ýylyň 31-nji martynda Zakaspi bölümi tarapyndan ýürüýte upravleniýe döredilip, oňa general-mayor Lomakin начальник bellenýär. General Lomakin tekeler bilen gepleşikler geçirip başlaýar. Ýöne dürli sebäplere, dürli bahanalara görä Ahalteka oazisynyň parahatçylyk bilen Rus raýatyna geçirilmek mümkinçiligi sypdyrylýar. Günörtü günwatar hem günörtü Aziýada has düýpli harby maksatlary göz öňünde tutýan Padşa Russiýasy ingilisleri hem parslary öjükdirmejek bolup, ahaly öz raýatyny birikdirmek barada galp hem ara sarmyk siýasat alyp barýar. Munyň üstesine de polkovnik Markozov tarapyndan tekelerin talaňa salynmagy, Rus goşunlary bilen tekelerin arasynda häli şinli owunyk çaknyşyklaryň bolup durmagy, öňkü hoş niýetli, ananşykly gatnaşyklaryň düýbüni amykly opurýar. Tekelerin Ruslara bolan anamy gaçýar. Olar Ruslara garşy göreşmegi belli külli yüreklerine düýýärler. Padşa Russiýasy Ahalteka oazisyny amykly ele almasa, Horasana çykyp we inglislere garşy durup bilmejekdigine mazaly göz ýetirýär. Şonuň üçin hem owunyk çaknyşyklar peýda bermän soň Ahalteka oazisyny bir zarba basyp almagy ýüregine düýýär. Ýürüýte harby ekspedisiýa gurmak bellenilýär. 1879-njy ýylyň 23-nji ýanwarynda bu plan Imperator Aleksandr II tarapyndan tasdiklanylýar. Ekspedisiýanyň öňünde Göktepäni hem Marini eýelemek wezipesi goýulýar. Ekspedisiýanyň ygtyýaryna 16 4-den 1 batalyon, her biri 450 adamdan, jemi 7310 adam, 18 ýüzlük 2 atly eskadron, 2900 adamdan avarat we 34 top berilýär. Şonça güýçden hereket edýän goşuny 4000 piyada, 2000 atly goşun, 16 top alınýar. Beýleki goşunlar bolsa, hereket edýän goşunlar olaryň bazasyny birleşdirmek üçin peýdalanylýar. Ekspedisiýanyň hajatlary üçin 6 aýa 1.872.540 manat bölünip berilýär. Ekspedisiýanyň načalnigi edilip 1-nji Kafkaz goşun korpusynyň komandiri, Rus-Türk uruşunda uly şöhrat gazanan general adjutant Lazarev bellenilýär we Zakaspi harby bölüminiň goşunlarynyň wagtlaýyn komandiýüşçisi atlandyrylýar. Lazarev 1879-njy ýylyň 23-nji martynda çekişlere gelýär. Şol wagt Dykma Serdaryň ogly Akberdi han hem 1878-nji ýylyň sentýabrynda Çatda Yesir düşen 2 sany Rus soldatyny ýanyna alyp çekişlere baran eken. Ol 2 Yesir alınmazdan ozalam, tekeler 6 sany Rus soldatyny Yesir äkidipdirler. Muňa jogap edip Ruslar teke kerwenini talapdyrlar we 14 sany tekeni şol 6 Rus soldatynyň deregine Yesir alypdyrlar. Yesir alynan 6 Rus soldatynyň ikisi ozulgoý berilipdir. 2 sanysy bolsa 1877-nji ýylda Gyzylarbadyň eteginde Yesir alynan ogly bilen çalışmak üçin bir baý ýaş dulaýal satyn alyp. İkisini bolsa Akberdi han 14
teke yetiri bilen çalışmak üçin alıp gelipdir. Şeýlelikde Akberdihan gelenni türkmenleriň elinne ýene şol Duloýalyň elindäki 2 rut yetiri galan eken. Ýöne general Lazarew ol 2 yetiri özüm boşadorun diýip Akberdihany gaty gowy garşylapdyr. 14 teke yetiriniň 14'üsini hem boşady. Dıkma serdary metal pul bilen 100 manat, Akberdihany hem 50 manat aýlyk belläpdir. Ol tekelerin gürrüňsiz boyun egmegini talap edip, Akberdihandan dıkma serdaryň adyna şeýle hat iýerip